Assalamualaikum hormatly vatandaşlar. Efire hoş geldiniz. Birazrak jemlenşeliň aýtmaly, gozgamaly temalary var. Nesip bolsa gowy efir bolar diýip umyt etýän. Täze gelenler hoş geldiniz. Assalamualaikum vatandaşlar. Bugün 1 iyun. Tomus faslynyň 1-nji güni. Aýçaga wagtyk begenet kaçan Tomus geldi diýip. 1 iyun. Bütün dünya çağalar goraýyş güni. Den zaşity ditey. O dünya standartında bellenilýän bayramçylyk 1 iyun. Bütün dünya çağalar günü bayramyňyz kutlu bolsun hormatly vatandaşlar. Birazrak jemlenşeliň, şo barada aýtjak goýjaklarim bar. Vatandaşlar, 1 iyun bütün dünya çağalar goraýyş güni. 3 ýaşynda ejesinden aýrylan, ýagny ejesi Gazanç üçin daşary ýurda işlemäne giden 3 ýaşlyja Gyzja Gazan aýdan sözlerini siziň dikkatyňize ýetirýän. Dinleň, many çykaryň. Mehriňden doýman 3 ýaşa ýetemde, gujagyňa zar boldum, käbäm ejem, ýyly görmedim, başga eller tutamda. Gursagyňa zar boldum, käbäm ejem. Agladym, yapışdym boýnuňdan asylyp, çağı güýjüm bilen gujagyňa gysylyp, 3 ýaşda ene mehrinden kesilip, diýdaryňa zar boldum, käbäm ejem. Nefesiň duýdum, ýangaklaň sermäp, soňky gezek seretdiň, dodaklaň titräp, ılgadym iziňden, ýykylyp büdüräp, ýollaryňa zar boldum, käbäm ejem. Görsem, Gazanç güýji has güýçli eken, içimde gussa, yüregimde acı tiken, düşüner halyma, aýralyk derdin çeken, mehriňe zar boldum, käbäm ejem. Günäm näme, ýanynda başgalyň ejesi, gündiz rahat, gaýgysyz her giýjesi, ýazgytmy maňa, ýa-da akwal wiýjesi, diýdaryňa zar boldum, käbäm ejem. Ganatym bolsa, uçup barardym ýanyňa, ýa-da bu wagtyňda şifa bolsam janyňa. Arman, goşuldum ýetimden sanyna, bakyşyňa zar boldum, käbäm ejem. Aýralykdan beter, uzak hem ýollar, nirede indi meni hüwdülen gollar, aýlar günler geçdi, dolandy ýyllar, diýdaryňa zar boldum, käbäm ejem. Türkde ölenler var diýip aram aram, eşidip kanardy yürekde yaram. Bildim, ejemsiz, nygmatlar haram, mehriňe zar boldum, käbäm ejem. Ejemiň elinde bolsady öz erki, pul Gazanç diýip saýlardymy türki. Perzentden aýrylmakmy, ýaşaýyşyň görki, keşfime zar boldum, käbäm ejem. Dünyada diýer çağalaň derdini, tapsaň da mertliň içinde merdini, bildim, güýçli eken çağa gerdeni, diýdaryňa zar boldum, käbäm ejem. O dünya statistikasyna girip tanıştım ýa-ni Google'dan. O arada aýtjak sözlerim bar. Birazrak jemlenşeliň, efiri paýlaşalyň vatandaşlar. Täbir 10-15 adam bolalyň, soň tema başlaýas. Ondan başga da bir-iki temany gozgajak. Nesip bolsa. O vatandaşlar 1 iyun. Bütün dünya çağalar goraýyş güni. Heýsem Türkmenistanda çağalaryň şerti nägili? Çağalary nähili seredilýär? Ýurtdaky halkyň 4-den ýa 5-den bir bölegi Gazanç üçin daşary ýurtda diýsek, o gaty hakykatdan uzaklaşmady diýip pikir edip bilersiz vatandaşlar. O her maşgaladan diýen ýaly. O käbir ýagdaýlarda bütün maşgalasy bilen daşary ýurda çykyp eklenç edip ýören adamlar, Türkmenistanly vatandaşlar gaty kän.
O maksat näme? O meniň çağam beýleki goňşularyň çağalaryndan, tanış bilişleriň çağalaryndan o kem ýaşamasyn, o şolar ýaly geyinsin, şolar ýaly iýibişsin diýen maksady birinji nowatda öňde tutýas. Ýalanmy? Ýalan däl. O daşary ýurtda şonuň üçin hem çete zähmet çekes. O birinji ýyl bütün dünýä çağalar güni. Türkmenistanda eýsem çağalara nähli şertler bar. Gynansak da o paçygaly o statistika gawat gelýär. O bütün dünýä statistikasy 2024-nji ýylyň birinji ýarymyna seredende o Türkmenistanda dogulýan çağanyň müň sanysyndan ýazyp aldym. 28,2 ýok alýar müň çağadan. Goňşy döwletlere seretsek, Postsovet döwletiniň SSR'den çykan döwletlere seretsek, Täjikistan, Özbegistan, Kırgızstan ýaly döwletlere seretsek, o bizde 28 çağa ýok bolýar. Müň sany dogulan çağadan. Täjikistanda 21 çağa ýok bolýar. Hem 7 çağa tapawuty bar. Emma vatandaşlar Täjikistan, Türkmenistan ýaly baýlygyň üstünde oturanak gaz zapasy boýunça 4-nji ýerde däl Täjikistan. Emma çağı ölümünde Türkmenistan 28 çağı. Täjikistanda 21 çağı. Bu näme sebäpden? Böwreli ene pitaniýa ýetmeýärmi? Vitaminli. Ya da doktorlar doktor dälde mal doktorlugy üçin çağa ölüminiň sany köpelýärmi? Seledim, döwletiň alyp barýan siýasaty bir-birine baglanşyk edýär. Daşary ýurda okumana çykan talyplaryň o limiti bar. Öýünden pul ugratmak meselesinde $250 artykmaç osarlary pul ugradyp bilmeýär. Soň ýanky daşary ýurtdaky talyp okumalymy, gazanç etmelimi? O aglaba bölegi kazanç üçin emeti işleýe zadetde ýatyp ýatlyk diňe ady ýöreýär okuwda. O eline diplom tutturup goýarýarlar. Bar bir doktor bolsa da öz ýurdunda doktor bolýar. Biziň döwletimize hiç hile o bildirýän ýeri ýok diýen ýaly diplom ýazyp berip goýarýarlar. Türkmenistana gelen soň tanış tapmaly, wizatka bermeli. Ýanky diplomyny utwirditet etdirmeli, ýene wizatka berip işe girmeli. Netijede şuňal statistikalara gawat gelýär. Gynansak da. Müň sany dogulan çağdan 28 çağa ýok bolýar. Men bu videonu hökman suratda YouTube kanalda goýar we statistikany kommentariýa bölüminde men paýlaşarym watandaşlar, girip özüňiz hem seredip bilersiňiz. Men bu statistikany asmandan alamak. Türkmenistan o Afrika döwletleri bilen susuz bir sanitariýa şertleri kyn bolan döwletler bilen o Tanzaniýa diýe Kongo ýaly döwletler bilen bir hatarda durýar. Bir hatarda. SSR'den çykan döwletler, ýagny SNG döwletleriň içinde iň soňkysy hatda Kırgızstan, Orta Aziýada ýerleşen edil biziň ýaly 12 çağa ýok bolýar. Bizde 28 çağa ýok bolýar. Müň çağdan Kırgızstanda 12 çağa ýok bolýar. Kırgızstan baý döwlet däl, Türkmenistan ýaly. Hemçin beýle statistika eýe bolýar. Bu size soraw watandaşlar. Vatandaşlar, demek senin vatanın yok ki. Benim elimde yaşıl pasport var mı demek vatandaş demeyene doğulu hakkım var. Daniyar Akmuradov. Böyle devam ediyoruz. 1-nji ýyl bütün dünýä çağalar güni. Türkmenistanda o çağalara ve daşary ýurtlarda çağalara nähili şertler döredilýär. O deňeşdirip özüňiz o öz statistikaňyzy çykaryp bilersiňiz. Misal üçin o ýerlerde o eksploatasiýa detski oturuda, ýagny çağa zähmetinden peýdalanmak. Çağa misal üçin okuwdan geldimi? Mallara ot berdiňmi? Alşer nirde az geljek o temada. Alşer Abdulla temasyna da. Mallara ot berdiňmi? Mallara suw berdiňmi? Ýagny çağa hem ýaşlykdan, ýagny zähmetiň nemesine ýöre. Emma daşary ýurtda o çağa şert öredilýär. Misal üçin voleybola gitjekmi, futbola gitjekmi, basketbola gitjekmi, plawňa gitjekmi? Şertler öredilýär. Emma Türkmenistanda gynansak da o birdir iki barly maşgalalar şonuň ýaly şert öredip biläýmese,
Owa islendik bir maşgala şoňa Alişer döredip bilen ak. O Alişer nerede? Alişer ve Abdullah hazırki wagtda Türkiýanyň çäginde deportasiýonly centrda. O sudyna garaşyp otyr. Sud näme karar çykarsa, o şoňa görä bolarys. O sud karar çykarmazdan biz plan diýip bilmeýäs. O sebäp biziň elimizdäki zatlar Türkiýanyň sudy karar çykarýar. Şol ugurda adwokatlar işläp otyr. Türkmenistana gidenak, Türkiýanyň çäginde oşony aýdyp biljek. O takminan şundan bir sagat öňrek Türkmen News'ta habar paýlaşyldy. HSM Toparynyň aktivisti Umida Bekjanowa aeroportda ekdilenmiş. Deportasiýonly centrdan hatda adwokatlar bul edilen işler o ýalňyş iş, kanuna garşy gelýär diýip öz pikirini bildiripdirler. O vatandaşlar Mahtumul atamız näme diýär? Ýagşylyga ýagşylyk her kişiniň işidir diýär. Yamanlyga ýagşylyk her kişiniň işidir diýär. 28-nji maýda Abdullah Orusov bilen Alişer Sahatow tutuldy. Şondan bäri vatandaşlar gynansak da Hasama Topary o bir neçe adamdan owarat o Topary var. O tüveleme diýes. Bir ağız Alişer barada ya Abdullah barada hiç kelam ağız söz aýtmadylar. Men eşitmedim vatandaşlar. Bagışlaň bilen. Men eşitmedim. Näme üçin? Özünden başkany priznawat edenaklar. Gynansak da diňe özünü bilýärler, özünden başkany priznawat edenaklar. Hatda o bir näçe ýezek bellenilmem geçildi. O öyle çary we näme çykanda Keminanyň suratyny alyp çykýar, soň Farhadyň suratyny ama alyp çykyp başlady beýleki aktivistler, ýagny bular aktivist diýip o kabul edenaklar. Emma biz olar bilen deň bolmaýas. Bugünkü gün ene Umida Bekjanow hem ýagny hoply ýagdaýda aeroportda ekdildi diýen maglumat var. Ondan aňyrsy belli däl. Aeroportdan izne gaýtaryldymy ýa Türkmenistana ugradyldymy? Ol belli däl. Ýadyňyzda bolsa vatandaşlar, geçen ýyl Gurbanlygyň öň ýany, 6-njy çyslo Gurban bayramy ýetip gelýär. Öňümüzdäki juma güni ýagny hepdäniň 5-nji güni o Gurban bayramy. Geçen ýyl Edil Gurbanlygyň şu günlerinde Gurbanlyga sähel galanda Kemine gitdi. Bu ýyl Gurbanlykda Umida Bekjanowany ýani alyp gitmek nemesinde durlar. Şu aeroportda gitdi, ekdildi diýen habar var. O indi men şu Hasamy Toparyna ýüzlenýän. O aktivist diýip kabul edin, etmäň. Ol siziň problemaňyz elbetde. O biz aktivist diýip kabul edin diýip biz ýalbaryp oturamyzak ýa mejbur edip oturamyzak. Ol siziň ykdyýaryňyz bolýar. O mesele däl. Ýöne her ýyl Gurbanlykda bir gurbanlyk bermekden ýadamadyňyzmy? Adamy gurban etmekden ýadamadyňyzmy? Hasama Topary. Men şahsiýetiňize ýetemek, söwemek, prosto bir oýlanyp görüň. Geçen ýyl Kemine gitdi. O bu ýyl Umida Bekjanowa ýagny Nawalaski visit diýär, saçyň tarynda asylyp dur. Gidaýmagam ähtimal, galmagy da ähtimal. Her ýyl diktatoryň penjesine bir adamy gurban etmekden Hasama Topary ýadamadyňyzmy? Aklyňyza aýlanmak niýetiňiz ýokmy? Halmurat Söýünov ýaşly adam, o appak saçly, o ýaşyna hormatym bar. O Owgan urşuny gördüm diýe, Owgan urşuna gatnaşdym diýe. O waýenny termin bilen aýdandy, onda da SSR döwri gullukda bolan şu döwrüň bir ustavnoy sözü bilen aýdandy Halmurat Söýünov. Не пора ли создать единый фронт? Или будем ждать, пока каждый очаг сопротивления по отдельности будут давить? Yani Rus dilinde aytdım, az düşünükli olar yani. O bütöwi bir front jemlenmek wagty geldimi ya ente gurbanlyk sany yetmedimi gurban bermek sany? Halmurat Söýünov, Sapar Iklimov size ýüzlenýän şahsiýetiňizi kemsidamak, o oýlanyň, pikirleniň. Indi ýagny yuridisk tarapdan öz toparyňyzdaky egindeşlerinize, şahsiýetine ýetemek, şolara gorag üpçin etmek üçin emşetmeli. O dünýä guramalaryndan, hukuk goraýjy edaralardan, ýagny поддержающий, ýagny goldaw hatlary, şolaryň goldawlary gerek.
Emma gıynansak da bugünkü günde özüňizden başga siz hiç kimi priznavat edeňizak. O diňe biz var. Halas ediş komitetimiz var. O gurucu toparımız var. Yine nämämiz var. Tööleme nesip etsin nämäňiz var olsa emma göz yetireňizakmy? Her ýyl gurbanlykda bir gurbanlyk berip oturanyňyza göz yetirmeýäňizmi? Asymy topara. Indi Alişer bilen Abdullah temasında o bir kelam ağız söz aýtmadyňyz, sebäbi aktivistlik priznavat edeňiz, hatta o geçen ýyllarda Umit Kuzubayev deportasyony centrda eken, o ýalňyş maglumatlara görä, o bolup bile ýalňyş maglumat. Umit Kuzubayev hem Türkmenistana deportasiýa edildi diýip aýdylanda, aty geçende kemine bilen şu Umit Kuzubayewiň özü çykyp siz halky gorkuzjak bolýaňyz da o halky panika sokýaňyz diýip karşylyk görkezdiňiz. O näme netije geldiňiz? Maksadyňyz näme? Goldaw gerek dälmi? Hiç ýyle. Bole eger özüňiz bolsaňyz o edil. Ýanyp duran ojagyň aşagyna odun atan ýaly her ýyl bir gurbanlyk berip oturjak bolsaňyz o flak v ruky. Dowam edeberiň. Eger teklip kabul etseňiz, o maslahatym kabul etseňiz de öz problemaňyz, etmeseňiz hem uşa para sazdaýt ýediňi front. Düşünseňiz eger, ýok düşünmeseňiz başalysda skater daroga. O dowam edeberiň. O vatandaşlar häzirki gün iki sany aktivistimiz Alişer Sahat we Abdullah Orosow Türkiýanyň çäginde geri gönderme merkezinde, ýagny deportasiýonly sentrda. O ýa bir neçe vatandaşymız ýazypdyr. Olaryň ykbaly nähili diýip sud prosesine garaşylýar. Sud prosesi nähili amala aşjak biz öňünden prognoz berip bilmeýiz. O şol ugurda adwokatlar işläp otyr. Nesip bolsa o netijeler çykar diýip umyt etýän. Inde gaýdyp geleliň ýene başdaky tema sebäbi o kän vatandaşlar o täze goşuldy vatandaşlar. Bugün 1-nji iýun bütün dünýä Çağlar Goraýyş güni. Çağlar Goraýyş güni bayramyňyz gutly mübarek bolsun. O vatandaşlar, Türkmenistandaky çağlaryň şerti we daşary ýurtdaky ösen döwletleriň, ýagny işläp ýören ýurdumyzdaky çağlaryň şerti näkle? O näme diýip bilersiňiz, özüňiz statistika geçip o deňeşdirip bilersiňiz. Vatandaşlar, 2024-nji ýylyň 1-nji ýarym, ýagny 1-nji 6 aýlygynyň statistikasyny men internetden tapdym. Şo taýda 1 ýaşyna ýetmedik çağalardan, ýagny maladençiski smert diýilýär. 1 ýaşyna ýetmedik çağalaryň ölümi barada statistika, dünýä statistikasyny tapdym. Şo statistikada Türkmenistan, Afrika bir susuz, guraklyk, sanitariýa şertleri gatty pes bolan garyp ýurtlar bilen gynansak da bir hatarda durýar. 1000 sany dogulan çağadan 28,2 ýok bolýar 1000 çağadan. Men o ösen döwletler bilen Norwegiýa bilen Ispaniýa, Italiýa, o Germaniýa bilen deňeşdirjekler. Gapdalymyzdaky goňşy döwletler SSR-iň sastawyndan bizler bilen bir wagtda çykan döwletleriň statistikasyna hem aýdyp geçeň. Kyrgyzstan 12,1 Türkmenistanda 28 çağa ýok bolsa, Kyrgyzstanda 12 çağa ýok ýaly. Türkmenistanda 2 hisseden hemken. Gynansak da. Özbekistana medil şonuň ýaly gapdaljygymyz, goňşy döwletimiz. O 1000 sany dogulan çağdan 12 çağa ýok bolýar. Türkmenistanda 28 çağa ýok bolýar. Azerbaýjan 14 çağa ýok bolýar. 1000 sany dogulan çağdan. Täjikistan, hatta Täjikistan garyp ýurt. Biziň ýaly baýlygyň üstünde oturan gazyň neftiň üstünde. Şo ýerde hatta 1000 sany dogulan çağdan 21 çağa ýok bolýar diýip o statistikada bellenile. Bul nämeň alamaty? Pitaniýa pesmi Türkmenistanda azyk üçünçiligi pesmi? Ýa-da o medisina işgärleri doktor dälde mal doktorumy? Men ýaňy bellep geçişim ýaly döwletiň alyp barýan siýasaty bir-biri bilen baglanşykly bitdi. Iň bärgisi, mysal alsak, daşary ýurtda okayan taliplara o limit girizlen, ýagny ejesiniň kakasynyň işlen pulundan şo ogyna geçirmek üçin limit bar. Ýöne öz puluna näme üçin döwlet limit goýýar, gaýsy kanuny esaslanyp men şonuň çözgüdini entägim tapyp bilemok. Ol adamyň öz pulu islendik mukdarda goýýarmana haqqy bardyr welin, Türkmen hökümeti limit girizýär. Soň daşary ýurtdaky okayan talip o $250 o
kvartirasına opşidine tölesinmi, iyi işsinmi, egneşi kalsınmı, deptar ruçkasına seretsinmi ya da oku okasınmı. Elbette kazanç için işlemene mecbur oluyor. Okuda dine adı yürüyor. Dine adı geçip duruyor o. Var mı? Var. Çislayetse da çislayetse. O son näme oku wagty gutarya. O padarka zat eylek beylek bilen yankı diplomu alli Türkmenistana geldi. O diplomu zaviret etti. Ya tanışın üstü bilen ya para bilen. Ondan sonra yine para verip işe girmeli. O oku okumadı. Stroykada ya nemede afisant olup geçti. Oku dövrü. Sonra şol adamlara misal için biz sağlığımızı inanmalı. Sonra neticede ana şunyalı statistikalara qavat gelýäs. Hälem 2023-2022 ýyllarda 42 çağatı. Hazır nähilidir bolupdyr da 28 çağa süýşipdir. Bir ýaşa ýetmeýän çağalardan 1000 sany doglan çağadan 28 sanysy Türkmenistanda ýok bolýar. Gynansak da SSR'den çıkan 15 respublikanyň içinde Türkmenistan iň eýizde. Iň uly görkezici bilen 28 çağa. Beýleki Ukrainada 5 çağa ýok bolýar eken. 1000 sany doglan çağadan 5 çağa ýok bolýar. Misal üçin. O vatandaşlaryň şunýal statistikalary biz eýe bolýas. Bu özüňden toslap tapma, bu gurrunlar ýalan, ýene näme diýip janyny gynýanlar. Şu videonu men hökman suratda YouTube kanalyma goýaryn. Saparov Atamrat aktivist YouTube kanalym bar. Şu taýda kommentariýa bölümünde şu statistikanyň sylkasyny paýlaşaryn. O girip özüňiz hem tanyşyp bilersiňiz. Men bu statistikany howadan alamak. Statistikany nerden aldım? Google'dan aldım. Yazıp bilersiňiz. O детский смертность statistika mira diýip şu taýda çykýar. Ya da YouTube kanalynda sen de ýok olaýsyň çağa wagtyň aýdanyň ýakany tutsun. Bolýarmy? Kim bolsaňam YouTube kanalımda komentariya bölümüne girseňiz şu ýerde men zaklipit et goýar. Hökman suratda girip şu statistika bilen özüňiz hem tanyşyp bilersiňiz. Men asmandan, howadan alamak bu zatlary bu döwletiň üstünligimi ýa kemçiligimi baha bermek sizin bilen. Şu taýda ähli döwletleriň ady bar. Gynansak da Türkmenistan döwleti bu Afrika döwletleri bilen o Kongo diýe, o Uganda diýe şoňaly bir bu Irak sanitariya şertleri pes olan ýurtlar bilen bir hatarda durýar. Gynansak da garaşsyz waki bir tarap Türkmenistan döwletimiz. Hormatly watandaşlar. Umuman aýtjaklarym şol, wagtyňyzy alyp oturjaklar. Şu esasy 3 temany gozgap geçmekçidim. Üçüsine hem gozgadym. Çağalar goraýyş güni. O Umida Bekjanowanyň ykwaly, ýagny hasymy topara eden yüzlenmem. Birem aktivistler Abdullah Orus ve Alişer Sahat wagatynda Türkiýanyň çäginde watandaşlar şonu aýtmakçydym. 4-nji tema. 4-nji temanam agzap geçen ýakynda men video koydum. Şol videoda bir bellap geçen yerim bar. Nämçin Dawut aktivistine degen aklar diýip aýmyndan göterdiler rezonans. Hani sen dostun, hani sen doğandın, hani sen nämedin, acı näme, ağrılı, inçe damarınızdan tuttun mu? Zombiler. Tuttun mu ağrılı damarınızdan? Entekken tutar. O doğanlığam ýadynıza düştü, dostlugam ýadynıza düştü, ha? Näme? Ağrılı damarınızdan tutsam. Entekken tutar. Men o ýerde esas polny videonu seretseňiz, men Farhat barada o video etdim. Farhat barada kelam ağzınızı açıp bilen dersiňiz. Açmam bilmersiňiz. Sebäbi şu wagtda çelle aldap geldiňiz. Mundan soň dogurlary aýdarsyňyz diýen umyt ýok mende. Mundan soň ýene aldarsyňyz elbetde. Dogurlary çykyp aýtmak üçin näme? Gaýrat gerek. Gayratınız olsa 2 yılın içinde çıkıp aydartınızına şu tayda men aldındım, şu tayda men oynadılar deyip. Bir gayratlığınız şu taydan görünüp dur. Ağırlı damarınızdan tutsam ay doğandın, dostun, ne eğitti de beytti. Atamrat Saparov Türkiye'de bez dokument kaçıpıyor, men şol adamdan korkarın mı diýende dostluk, doğanlık nerede o vakt? Men bulardan korkýanmyşyn. Men Atamrat Saparov adam bez dokument Türkiýede gelipýär. Men ine şu ýerde Ýewropada näçe 20 ýyldan bäri ýaşaýan, 14 ýyldan bäri ýanky security kanunlaryny işleýän, men dokumentsiz bir adam Atamrat Saparov diýen adamdan
gorkýanmyşyn. O wagt nerede dostluk doganlyk? Men inçe damarыңızdan tuttum dostluk doganlyk ýadyňyza düşdümi? Entek kän tutaryn inçe damarыңızdan. O nesip bolsa şu deportatsiýon centrde oturan egindeşlerimiz bir sagaman çyksyn. Yani şoňa garaşyp oturan şolar bir sagaman çyksyn, aýratyn gürleşesin. Dowlatda topary, dowlatda zombileri, dowlatda lideri we dowlatyny goldaýanlar aýratyn gürleşersin. Sıpı gitjek ýeriňiz ýok. Arkaýyn olun. Bolýa watandaşlar, köp sag bolun. Umuman ýene bir gezek bütün dünýä çağalar goraş bayramyňyz bilen gutlaýaryn. O näme? Ata-babalarymyz aýdyp geçen bal süýji, baldan bala süýji diýip. Şu çağalaryňyzyň jany sag bolsun. O daşary ýurtlarda zähmet çekýäňiz bala çağamyz diýip, o gazanan halal pullaryňyz o toýlara yarasyn. Saglykda we toýlarda görüşelim watandaşlar. O diktatoryň zulumuna garşy durmak ýok. Göreşe dowam. Hoş sag bolun.